Uşan sağalar etiden goşşar. Biz gepleşigimizi Arkas Sowda Deyin Salys merkezindäki sağalaryň oýun meýdançasyna dowam edýäs. Halbusyny goto, gözelligi, teşne halkymyz faz gurallarynyň kim bir näçe görnüşini döretipdirler. Olaryň ählisi diýen ýaly biziň şu günlerimizde çenni kämilleşen görnüşini gelip getipdir. Üflenip salýan faz gurallar kim has erki döwürlerde döräpdir. Fleyta faz guraly bolsa, üflenip salýan faz gurallarynyň has kämil görnüşleriniň biridir. Gelin gepleşigimiziň şu ýerine Aşgabat şäher medeniyet müdürliginiň 2-nji Sağalar Sungat mektebinde fleyta kunary oýunçy okuýanjylarymyzyň biri bilen tanış bolalım. Men Aşgabat şäherindäki 16-njy orta mektebiň okuwçysy Näzlik Özjanowa. Men hem esasy okuwumdan soň 2-nji Sağalar Sungat mektebinde fleyta kunary oýunçy okuýaryn. Fleytanyň inçeden owadan näzik sesi aýdym sadlarymyza öýtgeçik bir öwüşgün berýär. Şonuň üçin hem fleyta simfonik orkestrynda halk saz gurallary orkestrynda hem münasip orunda durýar. Men öz ýerine ýetirýän sazlarym bilen mektebimiziň hasawat konsertine hem gatnaşdym. Güneşli diyarımızın yaşıl ýazlaryndan renk alan, belentde parlayan yaşıl baydağımızda bahtiyar halkımızın belent mertebesi geleceği olan beyik ümnami cemlenendir. Fursattan peýdalanıp gahraman arkadaly gahraman serdarymyzy, mähruwan eziz halkymyzy, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baydağynyň güni bilen tüýs ýürekden gutlaýarys. Bize aýdym saz sanatyny öwrenmäni, ahli şertleri döredip berýän gahraman arkadaly gahraman serdarymyzy köp sağ bolsun aýdýarys. Sağ bol näzli arzulyň hasyl bolsun. Gelecekde watanymyza gerekli ýaşlaryň biri bolup ýetişmegiňizi tüýs ýüregimizden arzu edýäris.
Dünýäň halklary dosturdagandyr. Öz oglan iýliňdir iýlerin gowsy. Nefse uyma, hak ýol ömür dowamdyr. Ejizi gollamak pälleriň gowsy. Eksilmez güýç agza berlik güýçüdür. Enelerimiz başymyzyň täjidir. Bal süýjü ballanan bala süýjüdür. Başlaryň sipar ellerin gowsy. Bahwan çağalar ediýän dostlar. Biz gepleşigimizi Arkaç Sowda Diýin Çalyş Merkezindäki çağalaryň oýun meýdançasynda dowam edýäs. Gelin gepleşigimiziň şu ýerine bu ýere gezilenjeklerimiziň biri bilen tanışalyň. Men Aşgabat şäherindäki ýürüteleşdirilen 143-nji orta mekdebiniň okuwçysy Emine Meýlisova. Men hem esasy okumdan soň Aşgabat şäher medeniýet müdürliginiň 2-nji çağalar sunat mekdebinde hor hunar boýunça okuýaryn. Biz aýdymsa toparmyz bilen şu okuw ýylynyň dowamyna şadiýan aýdymlarynyň bir näçesini öwrendik. Ýaňy ýakynla Watan Kina Konsert Merkezine aýdymsa toparlarymyz bilen şu okuw ýylynyň jemi boýunça Hasabat konsertini hem geçirdik. Anha Eminejigim ýurdumyzda toýlar toýulaşýar. Anha bu günler bolsa Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni şahatlyk şowkuny bilen bellenilýär. Biz hem bu bayramçylyk münasibetli aýdymsa toparmyz bilen şadiýan aýdymlarynyň bir näçesini ýerine ýetirdik. Parla ýaşyl baýdagym al asmanyna pasyrda. Bu berkarar döwletde hem ajaýyp döwürdi. Ay ýyldyzly baýdagym, gözeller sen gölleriň. Beýik döwlet nişanym, buýsanjy sen ýyllaryň. Arkaç Sowda Diýin Çalyş Merkezindäki çağalaryň oýun meýdançasyna gezilenjek. Gezilenjiň dowamynda şadiýan aýdym sarlary ýerine ýetirdik. Bugünkü şatlykly pursatlar meniň çağalyk ýyllarymdaky iň ýakymly ýatlamalaryň biri bolar. Biz aýdym sasunatyny öwrenmäge ähli şertleri öğretip berýän Gahrman arkadağımıza, arkadağı Gahrman serdarımıza köp sağ olsunlar aýdýarys. Köp sağ boljygym arzulan hasyr bolsun. Gelecekde watanymyza gerekli ýaşlaryň biri bolup ýetişmegiňizi tüý süremizden arzu edýäris.
Aşgaban sağalar etiden guşur. Biz gepleşigimizi dowam edýäs. Aýdym sazyň mekan hasaplanýan paýtagtymyz Aşgabatda hem bir näçe sağalar sınat mekdepleri hem berkeli diyar. Şolaryň biri hem Aşgabat şäher medeniýet müdürliginiň ikinji sağalar sınat mektebidir. Gelin gepleşigimiziň şeýerine Aşgabat şäher medeniýet müdürliginiň ikinji sağalar sınat mektebine skript okunary boýunça okuyan deňdüşlerimiziň biri bilen tanışýarlyň. Men Aşgabat şäheriniň daşary ýurtlaryny çuňlaşdyryp öwredýän, ýüri töleşdirilen 4-nji orta mektebiniň okuwçysy Atay we Sehra. Men hem esas okumdan soň ikinji çağlar sungat mektebine skript okunary boýunça okaýaryn. Anha görüşimiz ýaly ýurdumyzda toýlar toýlaşýar. Bugünler bolsa Türkmenistanyň konstitusiýasynyň, Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni şatlyk şowuna weslenýär. Tebigatymyzyň älim goşar öwüşünden öz renkini alan mukaddes baýdagymyzyň keşfinde merdana pederlerimiziň şöhratly geçmişini, bagtyar halkymyzyň şu gününi hem-de bagtly geljegini görmek bolýar. Ýaşyl baýdagymyz halkymyzyň ruhy gymmatlyklaryny özünde jemleýän mukaddeslikdir. Gursagyna haly göli ýerleşen, şol göllerde 5 vilayet birleşen, Jewislik hem agdy birlik nişanym garaşsyz watanymyň ýaşyl baýdagy. Bize aýdym sasyňatyny öwrenmäge ähli şertleri döredip berýän gahrman arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar aýdýarys. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyzy, mähriban eziz halkymyzy Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni bilen tüýsüremizden gutlaýarys.
soyup yurdumu, halkın tavariyleri dadımı, arkadan fedalı liderli vatan, yaşım tohum arafmanla parlayar, bütün dünya havadan paylayar, film bile aşağıya uğrayar, arkadan fedalı liderli vatan, şöhret, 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 nahrıma fedar var şöhret, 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 nahrıma fedar var şöhret. Yaşım tohum arıtmanla parlayan, bütün dünya havadan paylayan, senin bilen aşağıya uğrayan, arkadan fedalı liderli vatan.